Salam eziz watandaşlar watandaşlar Türkmenistan watanym topraklarym janym kurban olsun oňat görýän watanyma amma böyle watanymda adalat işlemeýän adam haklary çaga haklary işlemeýän kaýsy edaranyň gapysyny çalsaňyz her ýer korrupsiýa bolan ýalan ogurlyk jenaýatkeşlik öz watandaşyna nahak töhmet bilen türmä atyp ýa adam insan haklaryny iýen topraklarda doglanym üçin bu benim günäm değil, günäkär değil ben buna. Benim suçum da değil, benim yanlışım da değil. Ama bulary görüp sessiz sesimi çıkarmayayım, görüp görmezlikten gelsem ya otursam sesimi çıkarmayayım. Bu da bu benim hem günahımdır, hem suçumdur, hem yanlışımdır. Şu anda Ve bu sadece bana değişli del, bu her bir şu topraklarda, Türkmenistan toprakında doğulan her bir vatandaşın değişli. Bulary sessiz kalıp sesinizi çıkarmaya otursanız o sizin hem suçunuzdur, hem günahınızdır, hem yanlışınızdır. Bu her bir Türkmen vatan, vatandaşına değişli, kaysı millet bolsa bolsun. Bulary sessiz kalsak bizlerin suçumuzdur hemmesi. Bu ben düşüncem, düşüncem boyunca hakkını soramak ve bulara göz yummamazlyk her bir vatandaşyň mukaddes borjy diýip düşünýän. Sesimizi çykaryp her bir vatandaşyň ýanynda durmak, her bir ýalňyşlara, jenaýatkeşlilere sesimizi çykartmak her bir vatandaşyň borjudyr. Sessiz kalmaýan vatandaşlar, sag boluň.